Türkmenistanda çağatı bolmayan gelinlerin goramçylyklara ziyaret etmeginiň meşhurlygy artýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berýärler. Olaryň sözlerine görä şeýle ziyaretler isleg köp bolan soň goramçylykly hem geçirilýär. Gonamçylyklarda hem mundan gazanç edýän köpelýär. Ahal vilayatynyň tejen etrafynda çağatı bolmayan gelin gyzlar jem bolup mikroawtobusy kreyne tutup gonamçylyklara ziyaret edýärler. Yerli ýaşaýjylar birnäçe ýyl bäri durmuş guran ýaş çatynjylaryň arasynda çağatı bolmaýanlaryň köpdigini gurrun berdiler. Tejenli ýaş gelin gonamçylygy ziyarata gatnamagynyň sebäbini şeýle düşündirdi. Meniň durmuşa çykanyma 3 ýyl boldy, çaga galanok. Her gün gaýynlarym bize gelin bolup geleniňe 3 ýyl boldy, häzirim eliň boş çagaň ýok diýip hüngür diýerler. Käte adamym hem hüngür diýer. Biz gelinler bolup ziyaratlara aýlanyp gonamçylyklardan perzent bermegini sorap gaýdýarys diýip gelin gurrun berdi. Azatlyk bilen gurrundeş bolan gelinler çagalary bolmasa maşgalatynyň bozulmagyndan gorkýandyklaryny aýdýarlar we öz gaýynlarynyň hatda adamsynyň hem batyşyna tede bar bolýanlygyny gurrun berdiler. Çağatı bolmayan gelinlerin gaýyn öýüne sygman aýrylşýanlary az däl, biz hem gorkýarys. Egerde şu ýyl göwreli bolup elimize çaga alyp bilmesek, onda biz hem maşgala bolup bilmeris diýip ýoldaşym aýdýar diýip ýene bir gelin gurrun berdi. Ol aýrylyşyp öz enatasynyň öýüne gaýdyp barmagy namys edýänligini gurrun berip, gaýyn tarapyň çagy bolmazlykda ony göni aýyplaýandygyny belledi. Gaýnym çagamyzyň bolmaýanlygyna diňe men günäli diýär. Öz ogluňda kim bar bolaýmasyn diňe men däl, ogluňuz hem özüni barladyp bejerge alsyn diýseň, onda oglumyzda kim ýok, ähli kemçilik sende. Häzir ogluma başga bir gelin alyp bersem bu çakaçynly elleri çagaly bolardy diýip aýdýarlar diýip gelin gurrun berdi. Gonamçylyga ziyaret edýän ýene bir aýal maşgala saglygyny barlatmak we bejerge almak üçin eden synançyklarynyň netije bermänligini, emma maşgalanyň maddi ýagdaýyny erwetleşdirenligini aýtdy. Bejerge almak üçin hastaxanalarda ýatyp berge girdik. Lukmanlara barylsa, olar hem kiseliň bar diýip bejerge berýärler. Ol bejergini her 6 aýdan alyp durmaly. Her bir dermanyň narhy 5000 manat. Ondan her bejergede 2 kutusyny aldyrýarlar. Dip tejenli ýaşaýjy gurrun berdi. Ýene bir geliniň gurrun bermegine görä onuň lukmanlara ýüz tutmagy maşgala üçin uly çyktajy bolupdyr, hemde gaýynlary bilen gatnaşyklaryny zaýalapdyr. Bejerge alamda gaýynlarymdan bir topar iňirdeşdýän, öýüň bar gazanjy diňe seň bejergiňe gidýär, oglumyň halis bergiden göze açylanok diýip günüme goýmadylar. Käbir denanlar öz çagasy bolman ýakyn garyndaşlaryndan ogulluk çaga alýarlar. Akişan we Parabibi gonamçylyklary çaga dileýän ziyaratçy denanlaryň köp barýan ýerleri bu gonamçylyklarda doga dilek okumak hyzmatyny hödürläp gazanç edýänleriň duş gelýänligini habarçymyz aýdýar. Häzir gonamçylyklarda sallançak gurnap, içine düşük ýazyp, gurjak atyp, kimiň çagasy bolmaýan bolsa, şol sallançaky ugrap, içine pul salyp dilek etsin. Hökman çagasy bolar diýip gazanç edýänler hem duş gelýär. Dip habarçymyz öz görönlerini gurrun berdi. Türkmenistanda gonamçylyklara ziyaret etmek, mollalara doga okutmak we saglygyny bejertmek üçin tebiplere ýüzlenmek ýaly ýagdaýlar köpçülikliň häsiýete eý boldy. Azatlyň habarçylary munyň köplen çykadaly medisina hyzmatlarynyň ilat köpçüligine el ýeterli dälligi bilen baglydygyny aýdýarlar. Medisina hyzmatlarynyň kili örenpes üstesine çykdajaryň uly bolmagy hastalary alternativ çykalgalary gözlemäge iterýär diýip çeşmeler aýdýar. Medisina hyzmatlarynyň çykdajylary köpçüligiň maddi mümkinçiliklerine göre aşa ýokary bolup, käte tutuş maşgalalaryň berge batmagyna, emlägini satmagyna sebäp bolýar. Hökümet tarapyndan açyk boyun almayan agyr sosial problemalaryň arasynda çagalaryndan ýüz öwürýän maşgalalar hem köpelýär. Hastaxanalarda dogran bäbeklerini goýup gidýän gelin gyzlar çagalaryny eklep bilmän perzentlerini yetimler öýlerini tapşyrýan enatalar barada Azatlyň habarçylary ençemegedek maglumat beripdi. Şeýle-de habarçylar çaga sewdasy bilen bagly ýagdaýlar barada maglumat beripdi. Türkmenistanyň çaga dogulýan öýlerinde täze dogulan çagalaryň kanun taýdan resmileşdirilmezden üçüncü bir tarapa para peşkeş esasında ogulluk berilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň birnäçesi ýüze çykypdy. Günbatar vilayatyň avtoparkynda üýtköşüklükler geçirilip, taksi avtologlarynyň täzelenmegi sürüjüleriň uly bölegini işsiz galdyrdy diýip Azatlyň Balkan vilayatyndaky habarçysy we çeşmeleri habar berdiler. Olaryň sözlerine görä işden çykarylan sürüjülere 4 aýyň aýlygy tölenmändir.
Balkanawat we Türkmenbaşy şäherlerinde jemi 200 golay sary renkli Hyundai Elantra taksi uloglary büdjetden we hojuluk kasaplaşyk düzümünden aýryldy. Dip Balkanly Çeşme vilayatynyň 15-nji avtoparkyna degişli ýagdaý gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu kärhanada agdalan sary renkli taksileriň 80% çemesini ýok etmek boýunça geçirilen çäräniň netijesinde sürüjüleriň ençemesi işsiz galypdyr. Döwlet taksi uloglarynyň 80%-ni ýagny öňden bar bolan sary renkli taksi uloglaryny döwlet tanawyndan aýyrmak 1 martdan şäher häkimligine degişli taksi parklaryň tanawyndan aýyrmak boýunça Transport we Aragatnaşyk pudugynyň ýolbaşçylarynyň ministrligiň buyrugy ýerine ýetirildi. Diýip Çeşme 2 aprelde aýtdy. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbeteş bolan çeşmeler agdalan uloglaryň 2009-2012-nji ýyllarda döwlet parklary üçin satyn alynan Hyundai Elantra kysymly uloglar bolup indi olar ulanmagy yaramaýar diýip hasap edilendigini aýtdylar. Mundan öň 2023-nji ýylyň martynda Aşgabatyň avtoparkynda taksiler täzelenip, sary renkli bu awtologlar vilayetlara iýerilipdi. Şondan soň vilayetlarda sary renkli Hyundai Elantra awtologlary we ak renkli Toyota Corolla awtologlary hereket edýärdi. Balkanyň transport ulgamyndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler hasapdan aýrylan taksileriň hususan da Balkanawatdan Hazar şäherçesine berekete boý vilayet merkezine golay beýleki ilatly nokatlara ýolak çygatnadyp, aylyk hakyna işläp döwlete gündelik taksi planlaryny ýerine ýetirip gelendigini bellediler. Inni olar işsiz garlylar. Türkmenistanda iş tapmak kyn. Taksi parkyna asanly Toyota Corolla kysymly ak renkli taksiler garly. Dip yeni bir çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenbaşyda häzir ak taksileriň diňe 30 sanasy, Balkanawatda 25 sanasy ýolak çygatnadýar. Olardan hem birnäçesi tekniki kemçilikler sebäpli işlemeýär. Olaram kadaly däl döwükleri bar, ätýaşlyk şaýlarynyň ýokdugy sebäpli taksi parklarda duranlary köp diýip Çeşme sözüne goşdy. Azatlyk radiosyny 15-nji avtoparkyň wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Mundan öň habarçylar Tewitiň döwlete degişli transport ulgamynda işleýän sürüjülerden uloglaryň tekniki guratlygy üçin zerur çykdyjylary hem öz hasabyna ödemegiň talap edilýändigini habar berdi. Balkanda taksi uloglarynyň sanynyň azaldylmagynyň netijesinde işsiz galan sürüjüler soňky aýlarda çeken zähmet üçin aýlygyny alyp bilmeýändigini aýdýarlar. 200 tane taksinin sürücülerini geçen yılın noyabr, dekabr ve şu yılın yanvar, fevral aylarında çeken zähmeti üçün hökümetten suçaka çelini aylık hakları berilmedi. Diýip Balkanly öňki transport işare aýtdy. Sürüjüleriň gündelik plany 200 manat bolup aýlygy 2,5 müň manat töwereginde sürüjüler hem işsiz galyp hem de 4 aýlygynyň berilmezligini haksyzlyk hasaplaýarlar. Biz işledik, planları yerine getirdik. Her gün 200 manat planımızı tavsırdık. Hökümet bize her ay için 2500 manat aylık vermeli. Yönü uloglar hasaptan ayrıldı diyen bakana bilen aylığımız verilmeyer. 4 aydan gowrak hakymyz hökümette galy. Pudugymy bir işletdi. Inni bizim hakymyzy bermeýär. Dip Balkanda sürüjü aýtdy. Türkmenistanda jemgyýetçilik transportynyň gatnawyndaky kemçilikler taksi hyzmatlaryna bolan isleg artdyrýar. Resmi habarlara görä ýurdun transport ulgamyndaky ulag serişdeleri wagtal täzelenýär. Emma şonda da ulaglaryň şol sanda awtobuslaryň, minibuslaryň we taksileriň sany talaby ödemeýär diýip habarçylarymyz belliýär. Prezident Donald Trump Amerikanyň harbalarynyň bir ay wagt bäri dowam edýän weýrançylykly howa zarbalaryndan soň Iranda galan zatlary ýok etmäge entek girişmändigini aýtdy. Ol Tehrandaky rejimi beren duýdurusunda elektrik stansiýalaryna we hat köprülere zarba urmak bilen hem haýwadatdy. Trump 2 aprelde giýişlik Truth Social sosial ulgamynda şeýle ýazdy. Bizim harbalarımız dünyanın islenlik yerinäkiden has beýik we güýçli ulu tapawut bilen Iranyny galan zatlary ýok etmäge entek girişmedik hem. Inniki nowatda köprüler, soň bolsa elektrik stansiýalary, täze rejim ýolbaşçylary näme etmeligini bilýärler we muny çalt etmeli. Gosmaça jikmejiklikler berilmedi.
Trump'ın Tehrana yurdun hiç zady galmazdan öň ılalysyga gelmelidigine aýdyp eden öňkü duýdurusundan soň Iranyň Israýla we Pars aýlygy ýurtlaryna garşy täze raketa we dron hüjümlerini amala asyrmagyndan bir näçe saat soň çap edildi. Mundan öň Trump 1 aprelde telewiziýa arkaly eden ýüzlenmesinde Birleşen Ştatlaryň Iranda ýysy tamamlap barýandygyny aýtdy. Sol bir wagtda ol Amerikanyň güýçleriniň ýene 2-3 hepde dowamında ýurda ören agyr darbalary urmagyny dowam etdirjekdigini duýdurdy. Sol çykysynda Trump bu ursy Iranyň ýadra ýaragyna eýe bolmagynyň öňüni almak üçin zerur diýip belledi. Trump Truth Social'daky başga bir ýazgyda Alborz welaýatynda Tehrany Karach bilen birleşdirýän iri köprä urulan Amerikan zarbasyny tariplady. Iranyň mitbugaty bu detgany ýakyn gündogurdaky iň beýik köprü diýip häsiýetlendiripdi. Iranyň iň uly köprüsi sinli we inni hiç açan ulanylmaz. Mundan hem köp zat bolar diýip Trump ýazdy. Iranyň resmiýetleri köprä garşy 2 tapgyr hüjümde 8 adamyň ölendigini, 95 adamyň yaralanandygyny aýtdy. Bu maglumatlary garaşsyz ýagdaýda tasdiklatmak başartmady. Iran Seylehem Pasteur Institutunyň ýagny lukmançylyk barlyk merkeziniň hüjüm netijesinde agyr teper çekendigini habar berdi. Bu maglumat hem tasdiklanmady. Emma Iran hökümeti ziýany görkezýär diýilen suraty ýaýratdy. Iranyň täsirli parlament başlygy Mohammed Bager Galibow sosial ulgamlarda garşylykly ýazgy paýlaşdy. Iranlylar öz ýurduny goramak barada diňe dillen gurrun etmeýärler. Biz munyň üçin gan nökýär. Muny öň hem etdik. Ýene de etmäge taýýar. Hani geliberiň. Iranyň harby mitbugat wekili bolsa öňde has giňgerimli we has wiran edici hüjümleriň bardygyny duýdurdy. 3 aprelde ýerden Israýlyň goşuny 28 fevralda başlanan Amerika-Israýl ursunyň 2-nji aýyna çuň ağırlaşan mahaly howa gorunç ulgamlarynyň Irandan atylan raketalary taklamak üçin isleýändigini aýtdy. Israýlyň goranmak goşuny beýannamasynda Iranyň çäginden Israýl döwletiniň territoriýasyna tarap göýberilen raketalaryň anyklanandygyny aýtdy. Beýanatda gorunç ulgamlary howpy taklamak üçin isleýär, diýilýär. Adam pidalary ýa-da zeper barada badabat maglumat berilmedi. Küweit hem 3 aprelde ýerden özüniň howa gorunç ulgamlarynyň raketa we dron hüjümlerine garşy isledilendigini aýtdy. Iran Amerikanyň Pars aýlygyndaky Arap ýaranylaryna garşy zarbalaryny dowam etdirýär. Bu hüjümler Pentagonyň metbuat wekiliniň Amerikanyň guryer goşunlarynyň baştabynyň başlygy general Randy George'un gullukdaky iň ýokary derejeli wezipesinden çekiljakdygyny eglan eden döwrüne gabat geldi. Metbuat wekili X ulgamynda şeýle ýazdy. General Randy A. George guryer goşunlarynyň 41-nji baş ştab başlygy wezipetinden desine güýje gerýän tertipde çekilýär. Harby departament general George'un ýurdumyda eden köp ýyllyk gullugy üçin minnetdardyr. Oňa pensiýada üstünlük arzu edýäris. Bu kararyň Irandaky urus bilen baglydygyna hiç gili isaret edilmedi. Sol bir wagtda Trump'yň tanqidçilary konfliktin güdükçülükden çykýandygyny, onuň Amerikada we dünýäde energiýa krizisyny we ykdysady kynçylyklary döredýändigini aýdarlar. Amerikanyň metbugaty ady aýdylmadyk Amerikan resmiýetlerine salgylanyp, gorunmak ýol başçysy Pete Hegseth'in George wezipesinden gitmäge mejbur edendigini habar berdi. Ursun dowam edýän döwründe şeýle ädim tat görülip esidilmedik ýagdaý hökmünde häsiýetlendirilýär. Habarlarda Hegseth'in bu wezipede Trump bilen öz garaýşlaryny durmuşy geçirjek adamy görmek dileýändigi öňe sürilýär. Bu aralykda 2 aprelde BMG'niň baş sekretary Antonio Guterres ýakyn gündogorda ölüm we weýrançylyk girdawynyň togtudylmagyna çağırış etdi.